Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şunku çıkışımda Gorunluk Ministri hem de Hopluluk Ministri olan ve Harbi Akademiyada muallim olup häzir bolsa aktivistlere karşı niyetlenen ki bir hopluluk kulluğun başlığı olup işleyen Yaylım Berdiyev barada iki kelam söz edecek. Size bizden karşıyımda görüşün. Bizim sizin karşınızda görüşelim. Gurbanguly Ganly tahtına gelenle Yaylım Berdiyew öz ganyny ýumak üçin trapka ýaly bolanıp, gelecekde hiç kim karşısına çıkmaz ýalak Yaylım Berdiýewiň üstü bilen hemme konkurentlerini we kimden hop geljegini duýan adamyň hemmesini Yaylım Berdiýewiň hut özelleri bilen olaryň höttesinden geldi. Ondan sonra Hopluk Geňeşiň sekretary bolup işläp ýören wezipesini aýyrmaklyga niyetlenende Gurbanguly özem işden aýrmany namys edip Çara Amanowa Yaylım Berdiýewi işden boşatmaklygy buýrýar. We şeýdip Çara Amanow Yaylamy işden boşadýar. Ebu Bekir Bekturdiýewiň kakasy bilenem Yaylım Berdiýew daýy egen. Onuň beýleki bir daýy egeni Urwan Baratow 20 ýyl bäri Aşteplogynyň başlygy bolup gelýär. Onuň saçyny taryna da degip bilýän ýok. Häkimiň ýygnaklaryna da istese barýa, islemese de barynok. Puluny ýysyny gowurýan Baratow $1,500 alyp adamlary Kaçenýa işe ýerleşdirýär. We onuň çoğulyny da köşkýal jaýy bar. Yaylım Berdiýew öz gyzyny köşeli Hanyşyň Hozy diýip tanylýan ogluny durmuşa çykardy. Hanyş öz Döwran diýen insi bilen Türk firmasyna işläp, olaryň ynanjyna ýerip, türkleriň ellerindäki emlaklerini öz adyna ýazyryp, soňra bolsa bir kanun ýollar bilen almak üçin olary deport etdirip, technikalaryny öz hasabyna geçirdiler. Iki döwlet bir millet şu bolsa gerek. Emma türkler öz hökümeti bilen gelende de hiç sady izin alyp bilmediler. Sırtynda duran Yaylım Berdiýew hemme hapa işleriň üstüni ýap berdi. Hanyş we Döwran öz gyýjygynyň ärine 16 kilogram triýek getirdiňne, giýewsi ýolla narkozel tarapyndan tutulup, Hanyş we Döwranyň güýji ýetmeýän öz giýewlerini sen hemme günäni öz boýnuňa al, biz bar zady özümizi özersenle giýewsiniň taraby näde biziň oglumyz basylmaly, emma siz basylmaly diýip, bular hemme hukuk goraýjy organlary arza baryny güzürdedip ýazyp başlanlaryna Yaylım Berdiýew bu ikisine Türkiýe gaçyň, gitmeseňiz bolanok diýip 2 ýyl töweregi İstanbulda ýaşanda Yaylım Berdiýew işden aýrylyp gündögdi jeýlany ýapyp gaýyn taraplaryny gürleme diýalyk edip ol ikisi izni hiç dat bolmadyk ýaly gaýtyp geldiler. Izni bilen Döwran we Hanyş Döwran sürup ýaşamany başlady. Yaylım Berdiýewiň agylyk etmegine Hanyş aeroporty barmaň ucuna aýlap baştonluk etmäni başlaýar. Hanyş we Döwranlary Yaylım Berdiýewe daýanyp bir uly klan döretdiler. Türkmenistanyň ykdysadyetini istendik puduklary bir kanun ýerip, kökünden palta urup, uly ziýan getirýärler. Meselem Döwran tenderlerde bir kanun burnuny sokup, ummansyz pul gazanyp, hem de Hozy öz gaýnatasyndan peýdalanyp, mesele çözýän tarap pul barny işlediler. Ondan hem daşary Hanyşyň gajada täze gurulan 4 etaj jaýynyň diňe bir kwartirasynyň özi $700,000 barabar bolan otagyny satyn alyp, onu diňe triýek we keyip işlerini etmek üçin saklaýar. Yaylım Berdiýewiň ogly Ýewropeka kemrini kakasyndan gizlinçe alyp sürende, onu Yaylım bilip, güýe halal saran bolup oglunyň maşinini hoplulyga ýygynadýar. Eger sen beýle halal dogruçylyk bolsaň, onu sen ogluň kemrisiniň izinden algaman, öz garyndaşyň edýän bir kanun işlerini ýazarmaly keninde. Yaylım Berdiýew hoplulygyň içinde bir giden öz owadaşlaryny getirip işe goýdy we olaryň käbirlerini başlyk edip belledi. Bular öz boluşlaryň bir uly mafiýaly bir topara öwrüldiler. Olaryň içinde ha serwet gözüni çykaryp hereket eden Praga bilen tanışyk bolyň. Ýok, ol Mahtumul län. Bu Yaylymyň owadaşy Behirdenli Pragy. Onu azatlyk etrawynyň hoplulygyň başlyk edip belledi. Bu Pragynyň iki çagasy we aýaly Göktepede awariýa düşüp aýrylsa da ondan hiç şeýle ywrat almady. Şu wagtdan Akyl welaýatynyň hoplulygyna işleýär. Pragy öz gezegine hoplulygyň 4-nji bölüm başlygy Anne Berde özü bilen oturşyp duz çörek ýep beren baý dostlaryny satyp Anne Berdiýini olaryň üstüne itkimin ýardyryp, soňam öz dostlaryna meseleni çözýän tarap olaryň bagyny niwelen kakyp, kän adamyny aklyna girmejek işlerin arkasyndan okturup bıçaklary urup, adamlar ýumrup pulgadan ýadylar. Anne Berde tutulanda Pragam güdürde edip türmäge gitmeli. Emma Yaylymyny öz ganatynyň astyna saklap kaldy. Biziň bilşimiz ýaly Pragynyň adyndan 3 sany litka hem de 2 sany howlu jaýlary bar. We ýene-de biznes ýöretýärler. Bu adamlar weşin boş jaýlarynda kimleri ýaşatjaklaryny bilmän boş goýup ýörkäler. Türkmenistanyň raýatlaryna jaý etmän öjügi doganlary bilen uruşup kırlaşıp ya da beýleki raýatlar bolsa daşary ýurtlarda jaý üçin kirpiç puluny gazanjak bolup kimse jany ýitirdi we kimse de jan saglygyny ýitirdi. We kimse maşgalasyndan ýyllarça juda galdy we kimseleriň hem kalplary döwüldi. Bu adamlaryň ýitkilerini haýsy sumoklarda bolup bilerkä. Şuna kim jogap berip bilerkä?
Ediz oğlum, bu zatları da yudup göz yumup geçirmelimi ki ha? Entayam ayaklanmalı vakt gelmedi mi ki ha? Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.